Russiýanyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Lewaply 7 talip iýunyň ahyrlaryna Aşgabat halkary howa mendelinden Moskwa uçýan uçura goýberilmedi. Talip ýaşlaryň howsarlary soňky wagtlarda Türkmenistandan daşary ýurt döwletleriniň ýokary hujaýlaryna gitmekde häkimetler tarapyndan emeli päsgelçilikleriniň döredilýändigini aýdýarlar. Uçura goýberilmedik taliplaryň daşary ýurtlarda ýaşaýan dogun garyndaşlarynyň bir näçesi bu barada Zatyk radiosynyň habarçysyna maglumat berip ýollary baglanan raýatlaryň arasynda 30 ýaşa ýeten taliplaryň hem bolanyny aýtdylar. Talip howsarlarynyň sözlerine görä migrasiýa resmiýetleri degişli gadagançylygy migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanunynyň käbir maddalaryna salgylanyp esaslandyrmaga çalışýarlar. Habarçymyzyň yerli kanun goýrujy edaralardaky çeşmesi raýatlaryň daşary ýurt döwletine seýahat etmegine degişli gödäwçiligiň güýçlendirilýändigini tasdiklap häkimetleriň bu ýagdaýy öz raýatlarynyň özge ýurtlarda gulçylygyň pidasy bolmak howpuna garşy alyp barýan tagallary bilen düşündirýänliklerini gurrun berdi. Ýaşy 25-den geçen raýatlar potensial migrant hasaplanýar. Bu barada dilden görkezme berildi. Seýahatçylyga barýan raýatlar daşary ýurtlarda iş gözleýänler öýdülse, howa mendilindäki ýapyk otoglarda saklanýarlar we bir neçe sagatlap sorag edilýärler. Diýip kanun goýrujy edaralardaky çeşme aýdýar. Uçura goýberilmedik taliplerim gulçuluk barada özlerini aýdylan gurrunlary tasdiklap şeýle düşündirişleri soragly çemeleşýärler. Hökümet ýegenimiň daşary ýurtlarda gulçulugyň pidasy bolup bolmajakdygyny nädip kesgitleýär. Bu ören absurd hem-de raýatyň hereketini çäklendirmek bolýar. Diýip bir talip howsar aýdýar. Aşgabat halkary howa menderine ýollary baglanan talipler özleriniň wiza we bilet çykdyjylarynyň hem öwediniň dolunmaýanyny aýdýarlar. Aviakasiýa biletiň umumy bahatynyň 65 göterimini alyp galdy. Ýurtdan çykyp bilmeýänligi üçin wizanyň pulunu hem ýyzyna gaýtaryp bolanok. Diýip bir talip aýdýar we bu mesele boýunça özüniň ruh hilçhanasyndan ýardym almak synaşyklarynyň hem netijesi tamamlananyny belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Men bu mesele boýunça Russiýanyň elçihanasyna ýüz tutanymda biz Türkmen tarapynyň işine gatışmaýarys diýip jogap berdiler. Diýip olaýdýar. Russiýanyň daşary işler ministrliginiň sanaryna görä häzirki wagtda bu ýurtda 30 000 gowrak Türkmenistany ýokary bilim alýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçuş tertibine görä 4-nji iýun 30-njy iýun aralygyna Aşgabat Moskwa aralygyna hepdede 7 sany uçur gatnagy ýoly goýulypdyr. Aşgabatda uçura goýbermedik taliplerden şäherje ötrawynyň bir ýaşaýjysy soňky ýyllarda diňe bir Russiýa Federasiýasyna däleýsem, umumyň daşary ýurt döwletlerine okuw gitmek üçin ruhsat almak prosesynyň hassa kynaşanyny gurrun berýär. Okuw ýerini tasdiklatmak, maliýe goldawy we beýlik sahadatnamalary ýaly resmi namalaryň giň toplumyny ýygnamaly. Degişli talaplary ýerine ýetirendiklerine garamazdan köp sany talip esassız daşary ýurtlara goýberilmeýär. Diýip çärjewli ýaş ýigit gurrun berýär. Mundan öňe Türkmen häkimetleri martyň ortalaryna Russiýada howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmak ähtimallygy bilen bagly aladalaryň fonuny ilat arasyna gurrun döşükleri geçirip bu ýurtda bilim alýan taliplaryň okuwlaryny howpsuz ýurtlara geçirmegini maslahat berdiler. Şeýle-de 20-nji martda Moskwanyň etegine bolup geçen ýaraly hüjümden soň Türkmen häkimetleri Russiýa Federasiýasynyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan raýatlaryny ýygyna getirmek tagallarlaryny çynyrgatdy. Bu habarlaryň ýygyny martyň soňky hepdesine hem Aşgabatdan Russiýa barýan taliplaryň we beýleki Türkmenistan raýatlarynyň ençemesiniň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmedi. Türkmenistanyň raýatlary üçin ýurtdan çykmak onsuzam köp ýyllaryň dowamyna uly mesele bolmagyny galýar. Raýatlar biometrik pasportlar almakda we ýurdun çäginden daşary ýurtlara seýahat etmekde dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýa-ni ýakyna Balkan welaýatynyň Zatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan 40 ýaşlaryň bir aýal maşgala öýüniň seýahatçylyk maksady bilen Aşgabat halkary howa menderinden İstanbul'a barýan mahala uçura goýberilmänligini gurrun berdi. Bu wakada hem migrasiýa işgärleri raýatyň seýahatçylyk maksatlaryna şüpheli çemeleşip onuň iş gözlegine Türkiýe barýan bolmak ähtimallygyny öňe sürdiler. Seniň seýahada barýanyň çynyň bolsa ýanyndaky pullaryňy görkez. Belki-de sen işlemäge barýansyň. Diýip şonu migrasiýa işgärleri denan maşgaladan nagd görnüşine $1500 pul serişdesini görkezmegi talap etdiler. Häkimetler raýatlary girýän seýahat gadagançylyklaryny öz raýatlarynyň daşary ýurtlarda gulçylygyň pidasy bolmak ähtimaly bilen bagly wehimler bilen düşündirýärler. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti adam gaçakçylygyny ýok etmekde ýeterlik tagalla etmedlikde tanqidlanýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň ýa-ni ýakyny adam gaçakçylygy boýunça çap eden täze hasabaty bu ýagdaýa salgylandy. Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurtlarda türkmen pidalaryny hem öz içine alýan ýagdaýlaryň resmiler tarapyndan tasdiklanylmagyna garamazdan halkara gaçakçylyk derňewleri boýunça hyzmatdaşlyk barada habar bermedi.
Deyip şonu hasabı da etdi. Ratik Radio Aşgabatda lewaply 7 talibiň Russiýa goýberilmezligi bilen bagly ýagdaýlar boýunça migrasiýa resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri şol sany elektron neşirler raýatlary garşy girdilýän syýasat gadagynçylyklary barada habar bermeýär.